Ondan jelese Rumyň we Şamyň feth edilmekiniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Sahabalaň dessany. Ştak bardy ki Siddik razyýallahu anhu leşgerini iberdi Filistine garşy. Iliýa Beýtulmukaddese garşy. O tarapdan Herakly Ruma-da baryp jasuslyk habar berdiler. Jasuslar kim boldy? Medinä täjir bolup gelýän arap mesihile hemme zady aýlanyp, görüp, berlen gürrüňleri hemme zebt edip, zehninde çalamjak täl berýärdi. Gelýänçä näçe wagt aldy? 25 gün diýipdi. Oň şu tada näme etdi? Şu başlykdan sorady. Kim? Hazreti Ebu Syddyk. Ýanynda ýoldaş bar kim? Hazreti Omar Faruk. Oň şonda şolaň sypaty Hazreti Syddygyň näce adamlygy, Hazreti Omaryň näce adamlygy biziň kitaplarymyzda geligil diýdi şol diýýär. Towratda, Injilde hemçeneki pygamberimiziň sypatyny ýazypdyr Hudaý Taala, ýaranlarynyňkyny ýazypdyr diýýär. Onam şo gürrüň ýöne bir geler-geçer gürrüň däl, dessan-hekaýat bolup, dogry Kuranyň özünde geligil şo. Ahyryn aýy sure Feth. Muhammedur Rasulullah Muhammed aleýhissalatu wessalam Allah Taalanyň pygambary wellezine ma'ahu olary ki şo bilen hemra ýany pygambaryň ýaranlary ahlaklary nädile? Eşiddâ'u alel kuffar kafirlere beter gaty Ruhamâ'u beýnehum, öz aralarynda beter mähriban. Terahum ruk'an sujjada, sen görersiň şolary ybadatda diýerler. Ýebtegûne fadlan minallahi we ridwana, olar nämäň yzynda? Sogabyň yzynda diýer. Simâhum fî wujuhihim min eseris sujud, ýüzi-gözlerini göreňde nurany diýer. Hezreti Hudaý tarap ybadat edipdirler, sežde edipdirler. Simahum fi wujuhihim min eseris sujud, zalike meseluhum fit-Tewrat diýýär Hudaý Tagala. Ýagny şu sahabalaryň sypatlary Pygamber aleyhissalamyň öz sypatlary nirde bar? Tewratda-da bar. We fi wal Injil, Injilde-de sypaty bar diýýär. Kezer'in ahraja şat'ahu fe'azarahu festaglaza festewa ala suqi Yu'jibu zurra'a liýagiza bihimul kuffar, Wa'adallahu allazina amanu we amilu's-salihati minhum magfireten we ejren azima. Allah Taala şolaryň sypatlaryny Towratda-da getiripdir, Injilde-de getiripdir. Emma şu gün tapmak kyn ýa Towrat Injilde. Şo näme diýip zor üýtgetýärler ony. Musulmanlar Towraty ony tahkyk etýärler. Içindäki bar gürrüňleri bir tane göze ine yslama delil, ine hem Kurana delil, ine pygamber delil ol çykarýarlar da ony. Olar da şony indiki çabyny aýyrýarlar. Şeýdip şeýdip bara bara ýok edip barypdyrlar. Welin onda da şu gün tapylýar içinde. Hop, şeýlem hawa, Herakl Ohmstada näme etdi? On müň leşger dogrulap, on däne baýdak, on däne selip, her gaýsy näme, bagyşla, 100 müň leşger dogrulap, on müň, on müň, on müň edip bar ahym, Rubis diýen bir däne fermandalary, ki diňe araplar bilen uruşmana şony berýän eken, şondan ýol saldy diýýär. Habar kimden almaly? Habar musulmanlardan. Hazreti Amr ibn As radiyallahu anhu gelip ýetdi Filistine diýýär. Bir aýlyk ýol gaýtdyr adamy, gije-gündiz gelýärler. Atly horlanygly, düýeli horlanygly, özleri-de gaty ýadagly, bir giňişik ýere geldiler diýýär. Ýaýlyk, otuň özi, wüt, weýrançylyk bolmady. Ol düýeleri gögerdi diýýär, atlary gögerdi diýýär, tamam iýip geldiler. Palança gün şo taýda istirahat etýärler ki, düýeler, atlar-da jana gelsin. Onsoň şonda maslahata geldiler. Maslahata gelende aňyrdan näme kim geldi? Addy bende Amer geldi. O-da şo tada Şamda zatda Suriýede öz dogan gardaşy ba, musulman ýöne. Oň şo aňyrdan Suriýeden Şamdan Beýtulmukaddes gelýärkä ýaňky näme Herakly Rumyň iberen leşgerini görüpdir. 100 müň nefer da. 100 müň nefer beter kän zatda. O hem şondan aňyrdan gelşine Hezreti Amr ibn As radyýallahu anh Oň sataşýan ýaňka ýüzi-gözüni göndäpdir. Näme gorkupdyrsyň-a diýýär. Onda olar gelýärler diýipdir. Kim gelýärler? Rumylar gelýär diýipdir. Sany näçe diýipdir. Onda diýipdir, beýik dagdan çykyp gördüm diýipdir. Şo şo wakaň ady Wadiýul Ahmar diýýär. Şu duruşy adam diýipdir. Gylyçly, neýzeli, perçemli, selipli. Şu durşuna gelýär diýipdir. Oňam goý diýipdir oňa. Musulmanlar gorkudyň sen diýipdir. Biz Allahdan kömek isleýäris diýipdir, duşmanlaryň öňünde diýipdir. Şeýlemi hawa şeýle. Onuň ol mäzet haýy etýär ýöne men beýle bir niýetim ýokdy diýýär. Şonda Hezreti Amr ibn As razyýallahu anhu musulmanlary çagyrýar. Tamam, bular-da bir näçe müň nefer-de özleri. Eý adamlar diýipdi, biz bilen siz jahatda deňe-deň bir diýipdi. Ileriki kim duşman geljek öwde Allahdan kömek isläp duşman bilen uruşmaly. Dini, şerigaty saklamadan çynym din diýan ýaýratmadan çynym diýipdi, janyňdan geçmeli uruşmaly diýipdi. Her kim ýürek bilen ursun diýipdir, yhlas bilen, eger ölse şehit diýipdir. Ölmese diýipdir, hem hoşbagt bolýar, hem-de ne gazy bolupdyr, hem ganymat aljak diýipdir. Maslahat näme diýipdir, o bir näçe dagda dümende gezip ýören araplar-da bar, olar maslahat berdiler diýip, biz jeňňele düze düze ekip biz diýdiler diýýär. Olar düzüň adamsy, rumylar diýipdir-de. Olar şäheriň adamsy, düze urşup biljek olar diýipdir. Biz düze ekip diýipdir, bölek-bölek urarys diýipdir. Olar ogrynça diýip üstüne süreris diýipdir, şeýdip basarys diýipdir. Hezret Suheýl ibn Amr razyýallahu anhu aýaga galýar, Osam, bi siziň maslahatyňyz gorkaklygyň maslahatymy diýipdir. Düze ekip, ogrynça urşaýly gürrüň bolar diýipdir. Şonda pygamberiň ýaranlarynyň biri näme diýipdir? Biz az jemaat bolup, kän adam bilen urşup pygamber wagtynda bir durduk diýipdir. Şeýlemi hawa şeýle. Allah Teala wada piruzi bergil diýipdir. Hudaý Teala Kuranda sabr et diýenlere wada bergil diýipdir. Hudaý Teala Kuranda aýdyp dur diýipdir. Aýat Kuran okaýar. Sahabalaryň özi şijre bir ilmiýet bar ortada. Ýöne sada musulman däl. Kuran bilýärdi. Aýtýan kimin Kurandan aýtýar. Aýtýan kimin pygambardan aýtýar. Aňyrda bir duýgy bar, bilýäňmi? Bir bir zat diýende, hoş şeýle men näçe bolup galdy diýip duranok. Qatilul-lezine yelunekum minel kuffar ya eyyuhellezine amanu. Hudaý dine hokmy. Eý iman getiren adamlar qatilu urşuň ellezine yelunekum minel kuffar. Ol kafirlary ikisiniň ýakynlaryňyzda şolar bilen urşuň. Wal ýejidu fikum gylza siz bilen şolar gatylyk tapmaly. Wa'lemu ennallaha ma'al muttaqin. Muny biliň diýýär Allah Taala Allanyň mededi nusreti şo Hudaýdan gorkýanlar bilen takwa ygtyýar etýänler bilen. Muny Hudaý Taala şeý diýipdi, ýöne bular-da gelýär bizi öldürmäne. Duşman şu duşman Hudaý urş diýipdi uruşmaly diýdi. Suheýl ibn Amr razyýallahu anhu Allah bilen kasam diýdi. Gylyjyny çykarypdyr ýaňky. Men diýdi, uruşdan yza gaýdan däl diýdi. Ýa her kim näme etjek bolsa etsin diýipdir. Öwürjek adam öwürsin, geljek adam gelsin ýa diýipdir. Ýöne ýadyňyzda bolsun diýipdir. Haýsy bir adam gawy işden el çekse diýipdir, şo Hudaýdan gaçan adam şo diýipdir. Ullakan kepler şeýle dälmi? Gawy işden el çeken adam Hudaýdan gaçan adam diýýär-de. E şo ullakan gawy iş näme günde bäş wagt namaz bilen, jamaat bilen barmak. Metjide barmaklyk. O çagyryp dur haýýa ala sala diýip. Geliň namaza garşy diýip dur. Sen metjitden gaçsaň kimden gaçdyň? Hudaýdan gaçdyň onda. Näme diýip özi? Ýadyňyzda bolsun, haýsy bir adam gawy işden gaçsa diýýär, parh etmeýär, saňa haýsy bir höküm ýüzlenip dur-da. Emr meruf, nehiz munker. Ýagşa çagyrmak, ýamandan gaýtarmak, namaz, namaz, jemaat, sadaka. Eliňden bir gelip duran iş bar. Şo da saňa ýüzlenip dursa etmeli, şu etmeli zady etmeseň, yza gaýtsaň, Hudaýdan gaçan adam diýipdir. Hazreti Omar razyýallahu anhuň ogly-da şondan aýaga galyp, o-da şoň geplerini aýtdy diýýär. Sahaba berekella-da, berekella, berekella-da, berekella. Näme, gitmeli uruşmaly-da sowaşa diýdi. Hazreti Abdul Nasr razyýallahu anhu ki, başlyk dandy. Sahabalaryň zatdan ynsan keplerini eşitdi diýýär. Beter hoş bolup, Hazreti Omaryň ogly Abdyllaga perçem eline berip, başlyk sen bar diýipdir. Müň nefer. Hawa, şondan diýýär, ugramaly bolýarlar we ugrap gaýtýarlar. Nagadar ýol gaýtýarlar. Bir güni-de gaýtdylar diýýär küle. Gije-de ýatman gaýtdylar diýýär. Ýadaw ala daň bilen namaz okaýandyr ýa okaýan däldir, ir ýanyna ýaňky leşger heýle görnüp ugrady diýýär. Aý, näme diýdi, ha näme diýdi, näme diýse näme diýdi? Ol dagda dümende gezip ben arabiler bir ejaza berseň baryp bir habar alaýyn. Ýok diýdi diýýär. Belli bolýança çaşmaň diýdi diýýär başlyklary. Hazreti Omaryň ogly-da çaşmaň diýdi diýýär. Belli bolsun nämeler diýdi diýýär. Şondan şeýle gürrüň edip durdylar diýýär, aňyrdan ýuwaş-ýuwaş hawa açylyp, 10 müň nefer diýýär bolsa gelýärler diýýär. Häki 100 müň neferiň 10 müň neferini öwden iberipdir-de. Ýa musulmanlar barmy, ýokmy? Nirede, näme farz ol, habar getirip durmazdan şeýle diýýär. Onuň üçin öňüne çykdy diýýär, hawada hakyt açylypdyr, Hezreti Omaryň ogly muhlet bermän dokulyň diýýär şonda. Şonda sahabalar müň bolup, on müň nefere urýarlar. Sebäbi diýýär, şo sebäp öte bir nefer on nefer bilen. Ýüz nefer müň nefer bilen. Müň nefer on müň nefer bilen. Eýni şu Kuranda geregidi. Sure Enfal 65-nji aýat. Ýa eýýuhan nebi eý pygamber harrizil mu'minine alel qital imanly adamlary uruşmaklykdan çürim höweslendir meýdan jeňde bärki wagtda-da bolsa Iýekum minkum işrune sabirun eger sizler 20 sanyňyz bolsa ýöne sabyr etgüji bolsaňyz ýaglibu mi'eteýn diýýär Allah Taala. Ýigrimiňiz diýipdir, iki ýüzüni ýeňer diýipdir. We in ýekum minkum mi'etun eger musulmanlar eger sizden ýüz nefer bolsa, özi sabyr bolsa, sabyr etýän daýaw bolsa, ýaglibu elfen minellezine keferu siziň ýüzüňiz diýipdi Hudaý Taala müňüni ýeňer diýipdi. Näme diýip? Zalike biennehum kawmun la ýefkahun Hudaý Taala kafirler düşünenakdyr diýýär. Şurada maksat ýok-da, ol näme üçin uruşýar? Kafirler näme üçin uruşýarlar? Olar jüýsünden üçin uruşýarlar. Ad üçin uruşýarlar. Magam üçin uruşýarlar. Ganymat aljak bolýar. Musulman ahyretden üçin uruşýar. Mundäki bar kuwwat, onda kuwwat ýok-da. On müň nefer öwde çykdy. Allahu ekber diýip, la ilahe illallah diýip girýärler. Muhammed Resulullah diýip girýärler şondan. Müň nefer, on müň nefer şondan urýarlar. Gyrdym, gyrdym da. Gyrdym neýde bir ýerden, gylyç bir ýerden, palta bir ýerden. Sahabalar daýaw. Hezreti Ekreme bar, Suheýl ibn Amr bar. Dahhak ibn Abu Sufýan dogulyp, Hezreti Abdullah Omaryň ogly diýýär şonda diýýär. Birini gördüm diýýär, leşgeriň içinde bir öý bir mes düýe ýalak diýýär. Mes pil ýalak beýläk şeýläk beýläk şeýläk. Ýüzi gözüň gözämde agnyzym gorkup gorkup duranmyň diýýär. Başlyk bolmaşy diýdi diýýär. Şondan ýaňka dopulýar, dopulanda ýaňky atyny yza çekdi diýýär. O yza çekende men-de neýlämi yza çekdim diýýär. O men gaçyp barýan soň maňa sürdi diýýär, men-de gylyçym bilen buladym diýýär ýaňky. Taňk etdi diýýär ha bir zat. Durşuna demir bolmasa-la, gylyjym döwüllew diýdim diýýär, bir gylyjy gylyç durupdyr, döwülmäpdir, demre degipdir, ony eziz gaty urupdyr-la, ulypdyr ha. Otam ýaňy ýene bir urupdyr, otam ýaňky öldüripdi. Ýaňkyny oň kafirler başlysyny öldürenini görýärler, gaçyp başlaýarlar. Otam şondan sahabalar Allahu ekber de Allahu ekber şol 10 müň neferden 600 nefer esir alýarlar, galanyny öldürýärler. Hudaý Teala wada etdi, Iyyakum minkum mi'atun 100 bolsaňyz müňi ýeňersiňiz diýipdir. Müň bolsaňyz 10 müň bolýar. Şondan sahabalar gürrüň etdiler, näme diýse, näme diýdi? Hezreti Abdullah habardan akdy, Hezreti Omaryň ogly. Näme-ka, näme bolduka? Şehit boldumyka? Şondan onda Abdullah la ilahe illallah, Allahu ekber diýip gygyrýar. Aý, sen nirdediň? Onda şu kafirler bilen başlygyň bilen urşup durdum. Şeýle-şeýle hawa, aý, sen bolduň, sen bolsaň ötdük. Onda beýle däl diýdi, siz zähmet çekdiňiz diýen gürrüňi aýdyp, şondan hem üýşýärler. 600 nefer diýen kafirlerden esir edip, ýedi nefer sahabadan şehit bolýarlar. Hezreti Abdullah, Hezreti Omaryň ogly ýaňkylar näme etýär? Jynaza namaz okaýardy, öwrülýärler musulmanlara garşy ýaňkylar. 600 nefer esir alyp gitýärler özleri bilen. Barýar Hezreti Abdullah radiyallahu anh şeýle şeýle hoş bolup zat edip kän ganymat bilen 600 nefer esir, bulaň indi kim arabi bilýär? 3 nefer arabi bilýärmiş getirýärler. Soraýarlar näme habar kimden geldiňiz, nireden geldiňiz? Näçe nefersiz? Onda biz-ä bir 10 müň neferdik biz leşgeriň başynda. Pişgarawulla yzdan ýene diýdi tada 90 müň nefer ýaty biziň aldymyzda biz ýeňdik olary ýeňip başarmasaň bir zat syýahat etjek bolýar. Inşallah olar da ýeňer diýen gürrüň aýdypdyr. Olara musulman boluň diýýär. Musulman bolmapdyr. Onda bir öldürme bolýar. 600 nefer öldürýärler, musulmanlara şony ýüzlenip näme deýin diýdiler ýa. Olara göbert bolmaýar, göberseň ol musybat da. Musulman bolup diýip bolmapdyr, öldürýärler. Otam şondan musulmanlar elam amadegi bolýar. Näme diýse näme diýdi? Onda diýýär Hazret Amr ibn As. Kafirler bize garşy gelýär diýdi. Nirularda kän diýýär. Bu taýda dursak diýýär, hemmesi üýşüp gelerler diýýär. Şu öwden baryp şolaryň urşaýyn diýýär. Ondan soň ugra düşýärler, aly daň bilen adam şo gije, aly daň bilen däl, şo gije gije göçýärler soň. Gije göçýärler, daň atandyr ýa atan däl diýip, öwgüden çykdylar diýýärler. O, o näme diýip, her gaýsynyň aşagynda palança müň nefer suratynda näme etmeli, ha näme etmeli? Hakgaýt iki leşger ştada garşy durýarlar. Ta inşallah yzyny Allah nesip etsin soram aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.